Bütün dünya velosiped gününiň ýurdumynyň daşary ýurtlardaky ilişhanalary tarapyndan dawralandyrylmagy aýratyn ähmetli boldy. Mälim oşaly Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 3-nji iýuny bütün dünya velosiped güni diýip eglan etmegi halkara jemgyýetçiligine uly gollawa münasip boldy. Bu resmi namanyň taslamatynyň hormat prezidentimiň başlangyjy bilen işlärip taýýarlanmagy Türkmenistanyň sport ýurdu hökmünde ikrar edilýänini tasdikleýär. Bu içeriler adamların sağlığını berkitmekde, sportu ve köpçülük bilen beden terbiyeni ötürmekde ölen uly ähmete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda ýurdumyzda velosiped sportu işçiň ösürilýär we ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Ýurdumyzda sportun bu görnüşiniň gadymy ýörelgelerini bardygyny önämli aýtmak bolar. Häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramatynyň kararnamasynyň kabul edilmegi bilen bolsa, ol täze derejä çykýar. Gahryman arkadamydan notaşýar. Sport bu ählumumy parahatçylygy döwletleriň hem-de halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalananyň möhüm şerti bolup durýar. Mahlasy bonki şany sinem nasibetli geçirilen çäreler ýokary hukmatlyga wetsenni.